Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 26-njy ýanwary Azat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Hormatly izleyijiler, watandaşlar, innisin ha Türkmeniň paçalygy bilen hem gutula bersen bolýar diýen ýaly. Beýle diýmek bilen men näme gözüňde tutýan? Ha dek geçen şenbe güni aýyň 21-ine Türkmenistany orta asyrlara tarap alyp gitmekde nowatdaky bir möhüm ädim ädildi. Ýagny Türkmenistanyň mejlisiniň ýokarky hem aşaky Türkmenistanyň parlamentiniň ýokarky hem aşaky palatalarynyň bilelikdäki ýygnaşyň maslagatyna Türkmenistanda täze bir organ, ýagny ozal ýa-da döwrüne bar bolan halk maslagaty diýilýän organ täzeden dikeltmek özüm täze güýjünde täze ygtyarlyklar bilen dikeltmek barada karar kabul edildi. Şo kararyň Türkmeniň döwletiniň hem Türkmen halkynyň hem akwalyna nähil aýlygans karardygyna ýa-ha biziň aktivistler diýýänler, opozitsionerler diýýänler, ýa insan hukuklaryny goraýjylar diýýänler, ýa düşünmediler. Şoň nähil aýlygans ýa-da düşünýetler gelmedi sebäbi bir aýratyn bir hiç il diskussiýada edilen okşa waka analiýden berilen ok. Bu bolsa hakykatynda gaty bir aýlygan jädim. Näme üçin? Sebäbi bilşiňiz ýaly şol täzeden işidi keldiri diýilýän halk maslahaty diýilýän organ, ol bir kanun organ, ol häzirki zaman dünýäsinde hiç bir dünýä, hiç bir ýurtda diýilen ýa-da ýok organ ol. Näme üçin? Sebäbi islenlik ýurtda kanun çykarjy organ parlament bolýar. Ol parlamentdan daşar ýerine ýetirji hökümet bar, ýani hökümet ýerine ýetirji şahasy bar häkimiýetiň. Oňa da ministrler kabineti diýilýär ýa-da häkim, ýani hökümet diýilýär. Olamma Türkmenistanyň. Ondan aşağı suud organlary bar. Ine şunýaly häkimiýet 3 tane şahamça bölünýär, şaha bölünýär. Ine Türkmenistanda şoň 3 tüm bar. Emma şoňa garamazdan şol kanun çykarjy organyň üstünden ýene de kontrolly edýän, herinjamlyk edýän ýene bir organ öredilýär, ýagny parlamentiň üstünden. Oňa da halk maslahat diýip dendir. Bat berýärler de oňa da ähli şol ýanky organlar şu häkimiýetiň hemme 3 şahasynyň 3'ü hem şoňa tabin edilýär. Oňa hem orta asyrlaryna mahsus bolan absolut monarhiýa ýaly bir zat bolýar. Ol ýaly däl, şoň özi bolýar. Şoň şuň men aýdýan hanny sizi paçalyk bilen gutla bersegem bolýar diýip. Ne şoňa da ne gynansak da biziň ha aktivistler diýýänlerden ýa hukuk goraýjylar diýýänlerden bir aýratyn üns bermedilermi näme şoňa bir alada da bildiren oklar. Halkara jemgyýetçiligem demo botyr. Şoňa syn edip diýme halkara jemgyýetçiligine de onda şoň aňyrtyndaky güýçleri de şol amatly bolmalyny şolar ýaly organyň döredilmegi eger şoňa da şey edip damap şunam şey edip kabul edýän bolsa da. Indi men buňa näme üçin şunýaly aýratyn bir üns berýän hem alada bildirýän. Sebäbi şol organa berilen ygtyarlyklar hakykatdan hem bizi orta asyrlar düzgün alyp gidýär. Ondan biziň aýtmagyň mümkin näme Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna hem orta asyrlardan bir iýwalymy diýip. Iýwaly ýöne kanuny derejede şony berkitmeklik şoýa düzgüni. Ýamanda şo ýagdaýyň doly ýetjek derejesine ýetdi diýildi bolýar. Bolmasa şu çakalçyny näýle bolsa kanun taýdan iň bolmana ýuridik taýdan köp zatlary bir inkar edibilýär. Şol bir kanun diýip, emma häzir kanat döredilse dälini döredildi. Ol kanun taýdan ýankyzady şol paçalygy berkidýär. Ýani gelin men näme üçin buňa alada bildirip otyryn? Olam nähil ýagdaýda ýüze çykdy. Bilşiňiz ýaly ha şu ýylyňda 11 şol aýyň 11-ine 11-nji ýanwarda ilkinji gedek şol halk maslahatynyň ýokarky palata parlamentiň ýokarky öýü hökmüne funksiýasyny ýatyrylyp, indi şol ýaly döwründäki başga bir organyň döredilýäni oglan edildi. Olam urtut oglan edildi. Täze geçen ýylyň güýdünde mejlise saýlawlan geçiriljekdigi oglan edilipdi. Ha şu ýylyň mart aýyna mejlise saýlawlar geçiriljek diýip. Ýöne halk maslahaty dörediljek diýip şol ýaly döwründäki näme düzgünde gaýdyp gelýär diýip on ýalda oglan edilmedi. Birdenki ýanwar aýynda şonu oglan edýärler. Ondan şonda da aýyň 11-ine
şol bilelikdäki ýa parlamentiň iki öýünüň bilelikdäki maslagaty geçirilip şonda şeýle karar kabul edilýär. Onda näme diýilýär? Ana şoň birinji bölüminde şo kararyň Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýt ötmeler we goşmaçylar girizmek bilen bagly teklipleri diýä işläp taýýarlamak hemde umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon topory döretmeli we onuň düzümini tasdiklamaly diýilýär. Ýagny inni şo täze düzgünüň üýtýändigine görä, täze bir organyň döredilýändigine görä, inni konstitusiýada şoň bilen baglanyşykly üýt ötmeler girizmeli, goşmaçylar girizmeli. Ýöne şona minne haýsydyr bir topor işläp düzmeli. Ana diýä, şo boýunça topor döretmeli diýip, hem diýä şoň düzümini tasdiklamaly diýip bir karar kabul etdiler. Şol Milli Geňeşiň iki öýünüň maslahatynda, bilelikdäki maslahatynda. Ondan ikinji karar näme? Şol ýanky birinji kararyň, ýanky şu kararyň diýä birinji böleginde görkezlen konstitusiýon topor Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýt ötmeler we goşmaçylar girizmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň hemde Türkmenistanyň halk maslahaty hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamalaryny taýýarlamaly. Hemde olara garamak we kabul etmek üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň palatalarynyň jemgyýetçilik wekilleriniň gatnaşmagyna geçirjek bilelikdäki maslahatyna bellenen tertipde hödürlemeli. Ýagny şol konstitusiýa üýt ötmegi ýerilmelidik. Olam näme bilen baglanyşyk üýt ötmegi ýerilmeli? Şol Türkmenistanyň halk maslahaty diýilen täze organ döredilýär. Hemem şo barada da kanun taýýarlanmaly, kanunyň taslamasy taýýarlanmaly. Beýdimegem näme? Diýmem onda konstitusiýada şoň bilen baglanyşykly täze üýt ötmeler girizilmeli. Ana şoň bilen hem şo ýanky täze dörediljek topor meşgullanmaly. Olam şo inni öňdäki geçiriljek diýä bilelikdäki geçiriljek maslagata çendi taýýarlamaly we oňa da bary onuň möhlet berilýär. Ýanky komisiýa, ýanky toporo. Ýagny şolar 21-ne çen aýyň 21-ne çenni şol ýanky kanunlar taýýarlamaly, konstitusiýaga giriljek üýt ötmeler taýýarlamaly. Şolar ýalçynnakay kanunçylygyň taýýarlanmagy üçin bary şo topora 10 gün möhlet berilýär. Şuňa hem näme görkezýär diýmek şo kanunlar hem öňünden taýýarlanyp goýulypdyr. Bular öňünden buňa taýýarlyk görüp gelipdirler. Ýöne halka yglan edenlerini urtut duýdansa diýagda yglan etdiler. Olana bir tarapy ondan şo maslagatyň dowamyna da indi ýa-ni aýtdyk şol parlamentiň iki palatasy bar diýdik da. Sebäbi şol başda Sovet Soýuzy darganyň soň biz garaşdyga eýe bolamyzda Türkmenistanyň da şol häkimiýetiň üç şahasy diýilýänlärden üçü hem döredildi. Ol bizde olaram barda Sovet häkimiýeti ýyllarynda da bolýan. Ýöne biziň öz başlyk döwlet hökmüne şol häkimiýetiň üç şahasynyň üçüsine de biz eýe bolduk. Ýagny Türkmenistanyň öz parlamenti boldy, kanun çykarjy organ diýilýär. Ol häkimiýetiň bir şahasy, ýagny mejlis diýilip adlandyrylýar. Ondan yerine ýetirji organam Türkmenistanyň hökümeti bolýar, ýagny ministrler kabineti. Olany yerine ýetirji organ ikinji şahasy, häkimiýetiň üçüncü şahasy hem suud organy, ýagny prokuratura hem suud organlary, ol häkimiýetiň üçüncü şahasy bolýar. Indi ýöne Niýazow şol ähli döwletlere mahsus bolan şular ýaly häkimiýetiň üç şahasynyň bardygyna garamazdan Türkmen döwletinde şoň üstünden şo üç şahasynyň üçüsiniň üstünden hem gödäwçilik edýän bir organ döretdi. Onam halk maslahat diýip adlandyrdy. Oňa da saýlanýan delegatlaryň näme hil ýol bilen saýlanýany belli däl. Belli däl belliligine onun ýöne bir gözli başly saýlaw geçirilip saýlanan nokta yerlerden şol bir näme diýilse el galdyraýjak ýaşyllary oýnatdy. Hiç da düşünmeýän, ne kanunçylygy düşünýän, ne halkara siýasatyna düşünýän, ne ýurdun we dolandyrşy hakyna bir düşünjesi ýa ýuridik bir gödýeti bar bolan adamlar olar. Hiç da düşünmeýän şolar ýaly bir ýaşyllary yerlerden hödürleýärler, geňeşliklerden, zatlardan ýa yerli häkimlikler öldür saýla tap ýaşan ýalylara da uradýarlar. Delegat edip. Netijede ol taýlawly organam däl ol. Oňa bir taýlaw şahsylyklar açylyp, oňa ilat gatnaşyp beýdip taýlanýanam nemesem ýok, düzgünem ýokda. Bir yerlerden gelýärler 2500 töweregi ýanky ýaşly, agla watam ýaşly adamlar. Ondan olaram näme diýse şeýdip elini galdyryp islendi kanun, islendi karar kabul edip oturan adamlar. Ana şon ýaly organ döretdi. Onam hamala Türkmeniň gadymy däwini eýelip ana ýaşullara
Ha o parasatly ýaşullara salat salmak däbine eýer ýa-syň bolup şey diýen bolup döretdi Niýazow. Onam näme üçin etdi? Şol ýanky hemme organyň üstünden kontrolly edýän organ öğretip ödem şoňa başlyk boldy. Öde başlyk boldy, ondan islenip kanuny kabul edip islenip kanuny ýatyryp bilýän organ etdi onam. Şoň ýaly ygtyýarlykly organ etdi. Soň ýöne onuň şony Niýazow öýrenden soň ýa-ni Berdimuhammedow häkimiýete bir kanun eýe boldy. Bilşiňiz ýaly konstitusiýany bolup sebäbi ise premierliň biri bolup oturan adam o wagt prezident ölen ýagdaýynda oň wezipesini wagtlaryň ýerine ýetirmäge haky ýokdy. Ýöne şonu şoňa bellediler. Parlamentiň spikeri o taýda oturmaly. Onu şonu öwedildi Ataýew diýip şo biri wady parlamentiň başlygy hökmünde onu tutsak etdiler-de Berdimuhammedow oturtdylar wagtlaryň. O taýda bir kanun bozuldy, ozalam aýdypdyk. Ondan soň prezidentiň wezipesini wagtlaryň ýerine ýetiren adam soň prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmaga haky ýok konstitusiýa boýunça. Oňa da garamazdan onu saýlawga da gatnaşdyrdylar. Şoň arkasynda duran güýçler. Onam ýeňi jetdiler. Ana o taýda da ikinji gedek konstitusiýanyň düzgünü bozuldy. Şeýdi we ol bir kanun häkimiýet eýeledi. Ýöne soň bir beganan zadymy şol Niýazow ýanky döredin şol oýnaty organy şol bolan halk maslahat diýilen organy ýatyrdy indiki ýyl, ýagny 2008-nji ýylda ýatyrdy. Hemem konstitusiýadan hem aýyrdy onu, ýagny täze konstitusiýa täze üýtmetmeler girdiler-de, şoň ýanky organyň özüni şo konstitusiýadan hem aýyrdylar, şoň ýaly organyň bardygyny. Indi bolýar buňa bir pozitiw bir ädim hökmünde baha berildi şonu. Ýöne aradan 9 ýyl geçen soň 2017-nji ýylda näme üçindir ýene Berdimuhammedow kelletine bir pikir geldi-de. Şoň işin täzeden dikeltdi. Ýene de halk maslahat diýip şol organy täzeden dikeltdi. Oňa da ýene de bir sürü delegatlar saýlatdyrdy, uratdyrdy ýerli ýerden. Ýöne şonu bar etdiren zady näme boldy? Şol Niýazowyň döwründe girilen ýeňillikler we ilat üçin, ýagny gazy mud etmeli, towy mud etmeli, ýanky duýdy mud etmeli, suw mud etmeli diýen ýaly. Indi şol näme bolsa ýeňillikdi da adamlar üçin bir. Bolýan şonu ýatyrtdy. Onam şu ýene de şo ýaşullary çagyryp şolara test berdirip ýatyrtdyrýar da indi şo jogapkärçiligini öz üstüne öz üstüne almajak bolup. Ýöne o inisiatiwaň özi şo prezidentden geldi da. Ana şonda bar ulan ana şo meselede ulanýan 2018-nji ýylda. Soňra olar bir kän ýygyny apdyrmady da. Birden hem şo halk maslahaty diýilen ady allyda bilinni parlamenti Türkmen parlamentini iki öýle etmeli, iki palat etmeli etdi-de. Şoň adyny şo taýda ulandy. Bilşiňiz ýaly şol 2020-nji ýylyň güýdünde şoň ýaly karara gelindi da. Şol Türkmenistanyň şo meclisi diýilýän şol organ şo parlamenti inni iki öýle etmeli etdiler-de näme etdiler? Şo parlamentiň özüne milli geňeş diýip atlandyrdylar. Ondan soň içindäki parlamentiň aşağı köýüni şo meclis diýip galdyrdylar. Adyny saklap da ýokary köýünem halk maslahaty diýip atlandyrdylar. Ýönünde ol halk maslahaty däl, parlamentiň içindäki bir ikinji palata, ýokary palata hökmünde girdiler. Hem delegatlaryna, hem deputatlaryna hem sanyny görnütini azaltdylar. Ýani bary 56 tany deputat bolmaly etdiler. Olam näýdi şol her vilayatdan 5 vilayatyň 5-iniň hersinden 8 tany deputat saýlamaly etdiler. Ondan Aşgabatyň Aşgabat şäheriniň özünden 8 tany. Netijede 8-8-nin 48 bolýar. Üstesine de prezidentiň özüm 8 adamyny bellemäge hakly etdiler-de. Prezidentiň özüm şeýdip öz isleýän adamsyny şeýdip 8 sanyny belletdi. Şo 56 adamdan awarat şo ýaly ýokary palata döredildi. Oňa da şol 2021-nji ýylyň ýanwaryna da ýanky Berdimuhammedow başlyk edip belletdiler. O taýda da kanun bozuldy. Näme üçin? Sebäbi şo wagt Gurbanly Berdimuhammedow ýurdun prezidenti bolup otyr. Ýurdun prezidentiniň hem parlamentde ne delegat bolmaga haky bar, ýanky deputat bolmaga, ne haýtadyr bir şo parlamentiň öýüniň başlygy bolmaga haky bar. O bolsa näme etdi? Özüni ilki deputat saýlatdyrdy parlamente. Soňam şo ýokary palata deputat saýlatdyrdy, soňam şo ýokary palataň oýnatky deputatlaryna da özüni başlyk saýlatdyrdy. Indi şeýdip näme taýýarlyk gördü? Ol şol ýuwaşlyk bilen şol öz prezidentlik wezipesini oğluna bermekde, ýöne özüm sahnadan gitmelilär.
Hawa şunyal ýokary bir wezipen eýele oturmaly, şo taýda ýene de syýasata goşulmaly. Ýene de şu oglunyň hereketine şoň üstünden bir daýat kontrol geçjek. Hawa şo ogluny da diýmek anana nokta janny. Şeýtdi de şo kanuny bozdy. Toňam 2022-nji ýylyň martynda da prezidentlik wezipesini ogluny tawşyrdy da şo taýda da galynny ýokarky palataň başlygy hökmünde. Indi aşaky palatasy parlamentiň meclisi wagtlandyrylýar diýdik da. Oňam 125 tane deputaty bar, ozollun ýer bardy. Olar ýöne öňden saýlanan 2018-nji ýylyň martynda saýlandylar, 5 ýyllyk möhlet bilen. Ana şolaň möhletini şu ýylyň mart aýynda dol, ýani şoňa täzeden saýlawlar geçirilmeli. Şunu ýaly şoňa saýlawlar geçiriljekdigi ýa-ni gaýdyşym ýaly geçen ýylyň 22-nji ýylyň sentýabryna elan edildi. Ýöne şol niýada futurunyň köne organynyň täzeden dikeldiljek, aýdylmada gelgeline şu ýanwar aýynda birden Oslo ýagdaýda elan edildi. Olam ýa-ni gaýdyşym ýalana 11-nji ýanwarda şo meclisiň, ýa-ni parlamentiň iki öýi birleşdi de şo taýda maslahat edip tez berişip ana şeýitmeli etdiler. Ýani parlamentiň ýokary köýüni halk maslahatynyň işini ýatyrmaly. Parlamenti diňe bir öýli parlament etmeli, bir palataly parlament etmeli. Ýöne şoň üstünden hem gödäwçilik edýän şol ýalhyň döwründe täze organ döretmeli. Ýani halk maslahaty diýilýän organ indi täze şol odolky ýaly organ bolmaly. Ýöne buňa bir giden ygtyýarlyklar berdiler indi. Olar ygtyýarlyklar näme ygtyýarlyklar? Onam Gurbanly Berdimuhammedowyň öýde gılan edýär şol ygtyýarlyklary. Ana şol 11-nji ýanwarda bolan maslahatda Gurbanly Berdimuhammedow çykyş etdi. Men oň türkmençesini tapmadym, çykyşynyň näçe orçysy bar. Indi şo taýda Gurbanly Berdimuhammedow ýani intäk şol ýokarky palataň başlygy hökmüni notyrka şuny teklip edýär. Ýani diýär men ýani halk maslahaty diýilýän şol organ we ýokary täze döwrediljek organyň düzümini diýär. Şular ýaly wezipedäki adamlaryň hem diýär delegat hökmüne girmek isleýän ýa şonu teklip edýän. Ýani olar kimler? Indi oňa şol ýanky halk maslahatynyň indi täze döwredilen halk maslahatynyň düzümine hökmany suratda indi ol halk maslahatynyň başlyga bir girmeli, düşnükli zat prezident hem delegat hökmüne girmeli. Türkmenistanyň prezidenti ýani Serdar Berdimuhammedow hem şoňa delegat hökmüne girmeli. Ondan meclis we parlament bolýar da meclis indi diňe bir öýli bir palatadan ibaret parlament. Şoňa başlygy girmeli. Delegat hökmüne başlan. Ondan Türkmenistanyň ýokary sudynyň başlygy girmeli. Türkmenistanyň howpsuzlyk Geňeşiniň hem sekretary girmeli. Türkmenistanyň şu meclisiniň hemme deputatlary hem şoňa delegat bolup girmeli. Terediňine kanun çykarjy organlar şu meclisini ýeköýli ýanky aýdyşym ýaly parlament bolup galdy. Ýöne şu kanun çykarjy organyň wekilleri hemme wekilleri şu deputatlary şu ýanky halk maslahatyna delegat hökmüne girmeli. Ondan ministrler kabinetiniň hemme agdalary hemme ministrler hem şoňa delegat bolmaly. Ondan insan hukuklary boýunça ýöriýte wekillik bir zat da ygtyýarly wekillik ombudsman Türkmenistanyň olam bermeli delegat hökmüne. Ondan Türkmenistanyň baş prokurory girmeli. Türkmenistanyň adalet ministri delegat bolmaly şoňa. Onuň Türkmenistanyň welaýat häkimleri, etraf häkimleri we şäher häkimleri hem şoňa hökman delegat bolmaly. Onuň Türkmenistanyň yerli halk maslahatlary diýen ýeni organ boljak. Olam şo ýanky ýokarky halk maslahatynyň yerli şahamçylary bolýar. Ana şolaň hemmesiniň başlyklary şoňa hökman delegat bolmaly. Ýagny welaýatda, etraflarda, şäherlerde yerli halk maslahatlary diýilýän organlar boljak. Ana şolaň hemmesiniň başlygy girmeli. Ondan yerli ýangy şäherleriň pasiýoloklaryň arçynlary we olaram girmeli. Ondan hemme Türkmenistanyň ähli siýasat partiýalaryň ýol başçylary girmeli. Häzirki siýasat partiýalaryň ondan geljekde döwredilse olaňam başlyklary girmeli şoňa. Ondan profsoýuzlaryň başlyklary girmeli. Hem beýleki diýe jemgyýetçilik guramalaryň hem diýe. Türkmenistanda bir ýerde jemgyýetçilik guramasy bar bolsa, ýagny resmi hasap alynan. Şolaňam başlyklary şoňa ýanky halk maslahatyna delegat bolmaly, hökman. Ondan jemgyýetiň wekilleri diýe. Ýagny ýerlerden hödürlenjek oýnatgy şo ýaşullar bar, ana şolar gödüňe tutýarlar. Onuň il ýaşullar diýe, ana olara mirmeli. Şunýal yerli halk maslahatlary tarapyndan hödürlenýär. Indi men näme bunu aýratyn nykta batýyn sebäbi şu taýda görüşüňiz ýaly ýanky biz
Häkimiyet üç şakamça bölünýär diýdik. Ýagny kanun çykarjy organlar bar diýdik. Onuň yerine ýetirjy ýagny hökümet bar diýdik. Onuň başyndanam sud organlar bar diýdik. Prokuratura hem sud. Şolaň üçüsiniň hemmesiniň ýol başçylary şu halk maslahatyna delegat bolmaly. Beýle diýmek näme diýmek? Delegat bolmak diýmek. Şu halk maslahatynyň başlygyna şolar tawin bolmaly. Halk maslahatynyň başlygy minni şu wagtky eýýämden şoňa Gurbanly Berdimuhammedow saýladylar. Şol 21-ne geçen ýygnakda. Inni oňdaşyndanam şoň agtyarlyklaram kesitlendi. Halk maslahatynyň nähili agtyarlyklary boljak. Halk maslahatynyň agtyarlygy şol konstitusiýa üýtgetmeler, zatlar giýirmek baradaky meseleni minni şo çözmeli. Ondan daşary Türkmenistan ýani Türkmen döwletiniň içerki hem daşarky siýasatynyň uğurlaryny kesitlemek hem şoňa degişli boljagyny. Görýärmi nähil bu uly ygtyarlyklary bar. Ondan soň hatda Türkmenistanyň prezidenti minni şol halk maslahatyna hasabat bermeli. Ýagny gödegine getiriň, halk maslahatynyň başlygyny Gurbanly Berdimuhammedow boldy, şonu eýýämden saýladylar. Indi şoňa da şoň oglyny Serdar Berdimuhammedow indi hasabat berip durmaly şoň öňünde. Ýurdun prezidenti, döwletiň liderini şol ýanka hasabat bermeli. Ondan howpsuzlyk meselesine jogapkärçiligini şol halk maslahaty alýar. Ondan naşary beýleki diýä bir giden ygtyarlyklar kanuny görkezlenip o taýda da anyklaşdyrylan. Ýene bir giden şoňa ygtyarlyklar beriljek. Ine şo arada da karar kabul edildi. Ýani şol parlamentiň iki palatasynyň bilelikdäki nemesinde. Inni onu da indi aýyň 11-ne ýanky ýaly nemelere kararlary geldi diýdik. Da ýanky teklipler hödürlendi adetde. Inni Türkmenistanyň prezidenti ýani Serdar Berdimuhammedow şonu aýyň 11-ne ýene ferman çykarýar. Ýagny näil ferman? Ýani Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň palatalarynyň bilelikdäki maslahatyny jemgyýetçilik wekilleriniň gatnaşmagyna diýe 2023-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna Aşgabat şäherine maslahat köşküne geçirilmeli. Indi şol ýanky tekliplerini tasdiklatmalylar bular. Şonu tasdiklatmak üçin täzeden ýene de diýe Milli Geňeşiň palatalarynyň bilelikdäki maslahatyny gurulmaly, oňa da diýe jemgyýetçiligiň diýe wekillerini gatnaşdyrmaly. O maslahatam aýyň 21-ne gurulmaly diýe. Serediň aýyň 11-ne şoňa şu barada ferman çykýar, ýanky ilkinji maslahat geçýär. 10 güniň içinde de ýankylaryň hemmesini gurulmaly, hem jemgyýetçiligiň hem wekillerini, delegatlaryny şoňa hödürlemeli. Eýem şoň içinde, şu 10 güniň içinde. Ondan welayatlaryň we Aşgabat şäheriniň diýe häkimlikleri, yerli wekilçilik edaralarynyň, siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriň diýe teklipleri esasynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň palatalarynyň bilelikdäki maslahatyna gatnaşmak üçin teklip edilýän jemgyýetçilik wekilleriniň sanawyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň garamagyna 23-nji ýylyň 16-njy ýanwaryna şeň hödürlemeli. Indi bu taýda görýän bar ýok 5 gün berilýär. Şol yerli wekiller diýilýän wekiller wany jemgyýetçilik guramalaryna minni şol ýanky maslahata delegat hödürlemeli. Şoňa bary ýok 5 gün möhlet berýärler. Şoň ýaly adamdan saýlan hödürlenmek üçin o taýda saýlaw meselelerini. Ondan olam diýär şoň sanawyny, şo wekilliň sanawyny meclise bermeliler. Meclise bermeliler. Şol parlamentiň ýokary köýüne bermeli. Ýagny Milli Geňeşiň halk maslahatynyň garamagyna bermeli. Indi şulam täsirinde näme üçin o taýda şu maslahat geçip durka, şoň gurrun edilip durka, indi Türkmenistanyň parlamenti köýden ibarat bolup dur, iki palatadan. Ýagny meclisten hem halk maslahat diýil, ýani ýokary öýden. Şoňa garamazdan şu meseleni ýa şol jemgyýetçiligiň wekilleri hökmüne sanaw düzülip iýerilen adamdan şolary kabul etmek meselesi, şoňa gatnaşdyrmalyk meselesini halk maslahatynyň ýa-ni parlamentiň ýokary öýük çözmeli. Näme üçin? Sebäp oň başlygy bolup Gurbanly Berdimuhammedow otýar. Diýmek şo çözmeli. Parlamentiň aşağı köýüne, ýa-ni meclisine şo meselede hiç ýyl talas alynanok. Şoňa göre bir kanun bolup görünip otyr da, bir kanun da sebäbi şolary ýaly meselede parlamentiň iki öýüm çözmeli. İlki aşağı köýü herediýär. Aşağı köýü bir belli bir karara gelip, öz kararyny ýokary köýe geçirýär, onuň ýokary köý şoň bilen şondan soň seretmeli. Bu taýda bolsa gönden parlamentiň ýokary köýüne şol jemgyýetçilik wekilleriniň ispitini bermeli diýerler. Ondan indi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty we meclisi diýär Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň
palatalarının jemgyýetçilik wekilleriniň gatnaşmagyna bilelikdäki maslahatyna taýýarlyk görmek, indi anna bu taýda guramaçylyk işler hakynda gurrun edilýär-de. Onsoňam 4-nji Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň palatalarynyň jemgyýetçilik wekilleriniň gatnaşmagyna bilelikdäki maslahatyny geçirmek bilen bagly çykdyjylaram Türkmenistan kanunçylygyny laýyklykda diýä maliýeleşdirmeli. Indi bu taýda bu etaat bu dat däli etaat şol ýanky zat. Indi delegatlar hödürlemeli jemgyýetçilikden hem adamlar gatnaşmaly etdiler. Onsoň näme etdiler? Aýyň 21-ine şol Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň ýani parlamentiniň iki öýi bir ýygnanly daşyndan hem ýerlerden, welaýatlardan, etraplardan hem delegatlar diýip jemgyýetçiligiň wekilleri diýip adamlar berildi. Onam ýokarky öýüň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow taýlaşdyryp tasdiklapdyr. Olar gatnaşdyrdylar da indi şo taýda şol ýanky biziň diýen taryhy kararymyz kabul edildi. Yani näme etdiler? Öňüňe Gurbanly Berdimuhammedowy milli lider diýip oglan etdiler. Oňa şolar ýaly titul berdiler. Beýdimegem näme şol Türk öz döwründe Saparmurat Niýazow Türkmenwaşy, Beýik Türkmenwaşy diýip at berilşi ýaly indi buňa Türkmeniň milli lider diýen titul berdiler aýratyn. Şoňa da ýene de şol başydyma gaýdyp gelýär. Başydymyň täze bir görnüşine gaýdyp gelýär. Onsoň indi şo arada geçirilen maslahatyň, şo bilelikdäki geçirilen maslahatyň kysgaçyk mazmunyny ina Türkmen News saýtynda beripdir da. Sebäbi Türkmenistanyň öz resmi saýtynda maýany uzun otaýdy tekstini. Indi şo taýda nähili bu taýda oýun oýnaýarlar. Şo taýda birini çykyş etdiren bolýarlar. Ýani Halaç etrabyndan bir tanalmaýan bir Badarov diýip birini, Lebak welaýatynyň Halaç etrabyndan. Ondan şolam teklip bilen çykyş eden bolýar. Ýagny diýen bolýar. Biziň diýä ine arkadagymyň diýä halkyň öňünde ýurdun öňünde bitiren hyzmatlary gaty diýen geňsi taýdyr diýä. Şoň üçin hem diýä şunda diýet biz diýä ýani halk geljekde dörediljek halk maslahaty diýilen şol ýokarky organyň başlygy wezipesine diýä şol arkadagymyzy saýlamaklyk teklip edýän diýä. Elbetde onuň teklibi hem ýerli ýerden gollanly şol hemme ýani gelen delegatlar hem parlamentin iki öýüniň ikisiniň hem deputatlar bir agzdan ýankyny täze inniki dörediljek halk maslahatynyň başlygy edip taýladylar. Gurbanly Berdimuhammedow. Ondan daşaram ýene bir ýerine teklip edilen bolýarlarda Türkmenistanyň diýä şu odolky prezidentini häzirki biziň arkadagymyzy halk maslahatynyň başlygyny milli lider diýip oglan etmek barada ýanky onam teklip etdirýärler şu Badarova. Badarova däli Pir Muhammedow diýip bir aýal çykyş etdirýärler da. Onsoň olay alam Türkmenistanyň hemme aýallarynyň adyndan görülen bolýar da. Netijede indi ýanky şol gelinen kararam iň soňunda Serdar Berdimuhammedow gol çekip ferman çykarybam. Şo Türkmenistanyň ýanky şo öz kakatyny milli lider diýip oglan edýär, hem halk maslahatynyň başlygy diýip minha diýip bir tasdikleýän ýöne desine de gol çekýär. Indi şu taýda Türkmen News saýty bir zada ünti çekýär da şol Nursultan Nazarbaýew Gazagystanyň odorky prezidenti. Şolam öz döwründe oňa da elbasy diýip ýani ilbaşy diýip status beripdirler, berilipdi da ýadyňyzda bolsa. Ýöne şoň wezipeden gitmeginiň ýa bilen ýani Gazagystanyň häzirki prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew şoň inisiatiwaty bilen parlamente teklip edirildiğinde diýe şoň ýanky statusyny aýyrdylar. Oň statusyna bir aýyrdylar ýanky adyny, elbasy adyny. Üstesine de ýakyn 22-nji ýylyň sentýabryna, geçen ýylyň sentýabryna şol Nazarbaýewiň odol şu adyna dakylan şu Astana şäheri odol Nursultan'da da 2019-njy ýylda Nursultan şäheri bolupdy. Ana aradan bary 3 ýyl geçen soňam ýene 22-nji ýylda 22-nji sentýabrynda da aýyrdylar da ýene köýün adyna gaýdyp geldiler. Beýdimek bilen bir näme görkezýär. Ene şu taýda şo gelinen karar barada da ýörüte makala da var. 28-nji dekabrda şo barada karar kabul edildi. 28 декабря в парламент Казахстана был внесен законопроект, который отменяет действие конституционного закона о первом президенте Республики Казахстан Elbasy. Ana şo taýda şo barada şoň ýaly status bermek barada ýörüte kanun marken Gazagystana. Ana şony ýatyrmak barada 28-nji dekabrda parlamentde ýörüte tesirçilik geçirilýärdi, şonu ýatyrdylar. Indi beýdimek bilen näme ünsi çekýärler?
ýa-ni Türkmen News saýtynyň administratory. Şol häzir şoňa näme status berilse-de geljekde ýene ýagdaý ýitse şoň adynyň hem statusynyň hem gitjekdigini öňse çekýärler. Däze ine taparma Türkmen maşyny ne şuň kun an bir ýetişki ýatlap duran adam mam. Ana gitdi, ödem gitdi. Hawa adam gitdi, hemme adam gitdi. Şoň üçin ene şey oýun oýnap berýär, çag oýnaýarlar. Ýöne bu çag oýunu diýerler. Sebäbi halkyň gwaly bilen döwletiň gwaly bilen bular oýnady. Otyr üstüne de ýanky ýerçäde organ döretdiler de o döwletiň häkimiýetiniň üç şahatynyň üçüsini hem ýanky bir adama tabyn edip goýdular. Onam ýanky şo Gurbanly Berdimuhammedow tabyn etdiler. Indi şu taýda sonra ýa-da çykmak mümkin. Näme üçin? Täzeden Berdimuhammedow döwletin ne beýdip eýelik edip otyrdy diýip. Sebäbi şol Serdar ne geçen ýylyň martynda şo Taýlandy diýilenne şondan soň näýlem bolsa bir täze bir ädimler ädip başlapdyr ýurdun içinden hem şo barada gowy seslenmeler hem gelip başlady. Şo şo Gurbanly Berdimuhammedow ýigrenip beren adamlar şuň ogly bir zatlara etjek bolýar diýip zat maňa hat ýadanlar jaň edenler hem barda. Menem soradım, toraýan da näme etjek bolýar diýdim. Aha bu diýen ha Serdaryň öz tarapy ýa-ni kakasynyň öz tarapyndan bellenlen şoň yegenleri bar ýa-da şoň aýallyganyň çagalary we aýallygyny körekenlerini ondan bundan wezipelerden aýryp ýa-da şolar bilen ýakyn aragatna çykdaky bir haramzadalar bar ýa-da bir möhüm wezipeleri eýläp beren. Şo yegenler bilen ýanky baglanşykly. Şolaňam käbirlerini wezipeden aýryp da edip şey dip diýe gyrjyran edip başlady diýe-de. Ondan bularam diýe Berdimuhammedowyň aýallyganyň diýe Serdara diýenlerini etdirilmän ýene de diýe şo Gurbanly Berdimuhammedow hüýüldenýärler diýe-de. Etem ogluň näme edip ber, oňa näme eýeçik, oňa bir näme haýkuş diýip zat diýip. Şunu ýal bir aljyraňlyk döredip durul. Şo yegendiň arasynda da şoň dostlaryň edenlerini edip beren şoň dostlar we haramzadalar. Şolaryň arasynda da bir başagaýlyk döredip dur bu Serdar hakykatdan. Welin ni şol hemem bir tarapdan bir Gurbanlyň ödem bir alada galana meňde sebäbi indi öňkü ýaly hormat ýok, indi birinji adam indi ogly bolup gidip barýar diýär. Şoň üçin onam bilen öwren şonda näme lälik çagy ýaly bar, baran ýerinde öňüne şo tüňürlüşip elini oşuşup ýene dişip diýde çöküşüp. Ha o şeýtirip beren adam indi görýär bolyn. Ogly öňe gidip barýar, eden edip barýar o. Ödem ýatdan çykarylyp barýar kem. Ene buňa dinni alada galyp bu näme diýär? Şol näme etmeli, bir zat etmeli. Ýene birinji adam bolmaly. Ýene birinji adam bolmaly. Ondan diýme onda bu şol ogulny onu diýen netdiripdir. Ýa-da özi bilen bile şoň öz arkasynda duran güýçleri bilen bilelikde na ogulny boýun edipdir. Ha, o sen birinji adam bolaň ok. Ha, o sen adam prezident ýöne senem halk maslahatyna delegat bolup girersiň. Ha, o kaka öňünde ne kaka diýenler ýa men öňümde sen men öňümde hatabat bererdiň her ýyl ha oturup. Indi sen birinji adam den men birinji adam boljak diýip şey dip çol täze ýa-ni şo köýen organ ýa-da döwründe organ täzeden diketdiler. Ana mena şunu görýän. Bolmasa käbirleri şol ýaňy awlan edilen aradan ýa-ni Türkmenistanyň inni parlamentiniň ýokary köýünde ýatyryljak maşyny işi ha onu ýene de bir öýli bir palataly parlament boljakmy şunu ýene gurrun çykdy bolyn käbirleri bir hogluk maşyny netije çykaryp da ha onu diýmek Serdaryny kakasyny dol çetleşdirjek bolýandyr ýokarky palataňa işini ýatyran bolsa da atdy. Men şonda pikir etdim ýa şu bir zada etjek bolýar şu dol häkimiýet almak üçin men ne şon ýal pikir döredin. O ýa-ni şol ýanky halk maslahaty diýilýän köýene organ dikeldiljakmyş diýdiler. Eýem şondan düşünükli boldy diýmek häzir şo başlyk bolýan, soň başlyk bolan gotordy. Onda döwletiň birinji adamty ýene de Gurbanly bolýar, Gurbanly Berdimuhammedow. Ana şol çaklanan da adam çykdy adamdan. Indi ýa-ni biz aýtdyk şol näme barada 20-ne indi şo başlygy taýlamak barada da ýene Serdar Berdimuhammedowyň öz eljagaşy bilen şo hakasyny şo halk maslahatynyň başlygy taýlamak barada karary da özi bolçak. Ýani Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulty, halkyň arkadagy, türkmen halkynyň milli lideri Gurbanly Berdimuhammedow, Gulyş Berdimuhammedow Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine bellemeli we ene oguljagaşy Serdaryň özi bolçakdy 20-ne aýyn. Şo maslahatyň ýyly bilen.
Inni şonda da şol ýene bir karar kabul edildi. Onun öň ýany ýanwaryň başynda şol indi meclise taýlawlar geçirilmeli. Ýani indi parlamentini bir öýden owarat bolalım meclis ýylwatdyrylýar. Ýene öňkü ýaly köni. Ana şoňa da indi şo täzeden taýlawlar 26-syna geçecek. 26-njy martda geçecek. Una bolam kanun boýunça şo geçirilmeli möhleti geldi. 5 ýyllyk möhlet bilen taýlanýarlar. Meclisin deputatlary. Oňa da Türkmenistanyň öz içinde adamdan 10 ýyl ýaşan adam taýlanyp bilinýär. 25 ýaşdan uly ýaşdaky adamlar taýlanyp bilinýär. Hemem 5 ýyllyk möhlet bilen taýlanýarlar. Inni ola mana bir taýlaw. Inni ýöne şurada bir zat düşünükdir. Şurada ýene Türkmenistanyň meclisine taýlawlar geçirilýän ýönünde ýanky halk maslahaty diýilip döredilen täze organy haçan taýlawlar geçiriljek. Şu arada şo sonra anyk däl. Sebäbi indi şo tätin dadyndy organ döredildi konstitusiýada ýütetme girdiler ýanky 21-ne geçirilen maslahatda täze kanunum kabul edildi. Indi şu kanuny birinciden antek çap eden oklar içeride yerleşdirmeýänler men gözläp gördüm. Şu kanunda näme diýilýär haçan indi şoňa taýlawlar geçirilmeli. Ondan ýanky bellenen we wezipeli adamlardan başga beýlekli adamlar jemgyýetçiligiň wekilleri kim bolmaly? Olar nähil adamlar, nähil düzgün boýunça taýlanýar şolar. Ya Niýat Huň döwründe otaňam näçe adam taýlanmaly? Ya Niýat Huň döwründe 2507 adam diýen ýadyma düşünýär görä şo halk maslahatyna taýlanýan delegatlar zany. Indi ýene de şonça adam taýlanmaly. Olam düşünükli. Onun üstesine intak şol organyň özüň tek döredilmäke, ýagny taýlawlar geçirilmäke, şo organyň başlygy häzirden taýlanýar. Ýagny Gurbanly Berdimuhammedow intak şol organ döredilmäke başlyk edip beldiýärler. Oňa da şo meclisiň haky ýok, şo parlamentiň köýnüňe bikesiniň haky ýok diýip entek döredilmedik. Ýani oňa delegat taýlanmadyk. Hiç ili delegaty ýa-da adam ýok hiç zat. Intek hiç kim taýlanmanak ol organy. O nädip daşyndaky bir organ şo inni döredilip inni delegat deputatlaryň taýlanmaly organyny başlyk taýlap otyrlar. Hakykatynda kanun boýunça o nähil edilýär. Edil şo parlamentiň özünde bolşýan edilýär. Ýagny parlament taýlanýar, deputatlar taýlanýar, ses berilip, ondan soň deputatlaryň özleri ses berip öz başlyklaryny taýlaýarlar. Ana şol halk maslahaty diýilen organam şon ýaly bolmaly. Ýagny ilki şo halk maslahatyna deputatlar taýlanmaly. Şo kanuny görkezlen, näçe görkezlen bolsun tek bir kanun göremdi, ýöne şoň sany görkezlen. Hawa. Onu deputatlar taýlanyp şo organda ýanky maslahat geçirilen wagty, ondan şonda ses berişlik geçirilýär. Ýagny indi şu halk maslahatynyň başlygy kim bolmaly? Şonda taýlanmaly. Bu taýda ota näme diýen Gurbanly Berdimuhammedow şoňa çendem garaşmakdan gorkýan men näme häzirden indi özüne şo başlyklyk adyny häzirden alyp goýýar. Häzirden alyp goýýar. Onam kime taýlatdyrýar özüni şo indiki organyň, indiki döredilmeli organyň ýanky başlygyna kime taýlatdyrýar şol? Parlamentiň deputatlaryna taýlatdyrýar özüni. Ýani parlamentiň ýokary köýüne tek ýatyrylmaka, hem aşağı köýüniň aşağı köýüne şolaň delegatçy deputatlaryna taýlatdyrýar. Şo bir kanun şol. Şonu ýaly bolmaly. Ondan inni ýanky aýdan da adamda gaýdyp gelýär. Inni şo haçan inni taýlanmaly olan belli däl. Ýanky halk maslahatynyň başlyklygyna delegatlary, başlyklygyna delegatlary. Ýani ýöne ana şo meclise geçiriljek taýlawlaryna geçen ýylyň sentýabrynda elan edilipdi. Şu taýda görüşüňiz ýaly 23-nji sentýabrda ene Türkmen portal şonda ýazdy. Ne parlamente Türkmenistanyň parlamentiniň aşağı köýüne, ýani meclise 2023-nji ýylyň mart aýynda taýlawlar geçiriljek diýip. Ýöne ýokary köýüne ýani halk maslahatyna taýlawlar geçiriljekmi, geçirilmejekmi o hakda hiç gurrun bolmady. Hemem täzeden şol Niýat Huň döwründäki halk maslahatynyň täzeden dikeliljekdi hakynda da şonda hiç zat aýdylmady. Şunu ýaky maglumatda şo ýok. Hawa. Ondan inni terediň inni şol buňy halk milli lider diýip bir status berdiler Gurbanly Berdimuhammedow. Üstesine de halk maslahatynyň başlygy edip bellädiler goň. Ana şo taýda çykyşynda 20 aýyň 20 neden çykyşynda eýýämden indi Türkmenistanyň döwletiniň büdjetiniň puluny sowmak barada Gurbanly Berdimuhammedow eýýäm sözläp otýar. Indi ol inni özüni inni halk maslahatynyň başlygy diýip otýar. Onu prezidentden hem ýokary. Şu taýda da şonda şo barada inni çykdyjylar barada
maksatnamalar hakynda inni Gurbanly Berdimuhammedow gurrun edip otyr ýöne onam diýana Serdar Berdimuhammedowyň diýana program prezidentiň diýä gödüňli gol çeken programmasy boýunça diýä inni biz näçe pul togjak diýä terediň adamlar geljek 6 ýylyň dowamyny inni häzirden hasaplasak 5 ýylyň dowamyna bolýar-da 28-nji ýyla çenli Türkmenistanyň büdjetinden 278 milliard dollar puly Türkmenistanyň diýä sosial, ykdysady ösüş üçin maksatlara gönükdirmeli şoňa sowmaly. Gödüňe getirin şu puluň möçürini. 5 ýylyň dowamyna bary ýok, 5 ýylyň dowamyna 278 milliard puly sosial, ykdysady maksatlar üçin harçlamaly. Özüňiz biliberiň o taýda da şoň sana götirilýär nähilrek maksatlar üçin toguljakdy. Ýene guruluş bilen gurrun edilýär. Ýene de şol gorjagda gurulýan şol akıllı şäher diýilýän şäher we öz ady berilen arkada şäheri. O ýene şony akıllı şäher etmek üçin gerekli çykdyjylan gurrun edýär. Onuň beýdimek näme ýene de milliardlarça dollar pulu ýuwmaklygyň şony özleriň daşary ýurtlarda hataplaryna geçirmekligiň gurrun edilýär hem häzirden. Anha ol ýem halk maslagatynyň başlygy bellenmek hana ýöňde goýan maksatlary, büdjetiň puluny näçelegini ýuwmaly şonu iýmeli. Indi ondan ýokarda oňa gödegçilik etjek adam ýok. Indi oňa öz oglam inni şoňa gödegçilik edibilenok. Ene şu zatlarym biziňine gödümiziň öňünde bolup dur. Ýene de ýanky mesele gaýdyp gelýär. Indi şular ýaly bir dünýä praktikasyny häzirki zaman dünýä praktikasyna bir iňir diktator ýurtlarda da ulanylmaýan zat hatda Demirgazy Koreýada şonu ýaly organ ýok adamlar. Hatayda da şonu ýaly organ ýok. Kubada da şonu ýaly, Venezuelada da şonu ýaly organ ýok. Şonu tankytlenen ýurtlar aýdýanna şonu ýaly organ ýok. Parlamentiň ýokaryndan gödegçilik edip ýa-da häkimiýetiň 3 şahatynyň 3-3-üni de kontrollik edip oturan on ýaly organ ýok adamlar. Ine şul monarhiýa we orta asyrlar padşahlygynyň düzgüni şol. Oňa da başlyk edip, oňa da ýanky padşah edip, ýanky Gurbanly Berdimuhammedow belleýärler. Oğlan prezident, ýurdun prezidenti. Indi oğlu şoňa hatabat bermeli. Indi şoňa da dünýä jemgyýetçiligi gödýän bolup otyr. Indi şoňa görüp otyrsa, näme otyrsa şonu tankitleýän bir organam ýok. Ne bunu OBS tankitleýär, tankitleýär. Ne bunu insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar tankitleýär. Bolmasa şoňa häzir alada bildirmeli. Näme bolup berýär? Bu bir häzirki zaman ýogrunny, häzirki zamanda şular ýaly absolut monarhiýa görnüşini şunyaly bir täze bir sistema döredilip otyr. Bir adamyň eline şunço da agtyarlyk berilýär. Şoňa başlyk edip berýär. Indi adamlar ýagdaýymyz aýna şular ýaly. Ýöne bardy gelýär, agdar düňdürlük bolup şo taýda Türkmenistanyň içinde ýagdaý ýitgese, inniki geljek adamam, döwlete lider boljak adamam. Şo wezipäni eýlese, ýene şo padşahlygy eýleýär. Emine biziňine aktivistlerimiň içinde padşahlygy häzirlikden ardy edip berenler we da şo guramadyklar. Ana şolaň eline de taýýarjak şunýaly struktura, şo padşahlyk, ana padşahlyk strukturasyny döredip çykýan ana goýdular onni. Ýöne bary we ýewalaýmaly. Şolara baran ülenem şu düzgün ýitletmejeklerim görünüp dur. Ona men ozal gepleşiklemde de men belläp geçdim. Ýöne Gurbanly Berdimuhammedowyň gözüne garşy işlejek zat şuňy ödem geljekde. On gurunny bir ýakyn geljekde ederiz, nähil hopawan ýa on özüne. Şu strukturany basyp şonu el aljak adamdan nämeler edäýmegi mümkin, ony nähil adamlar nähil güýçden el alaýmegi mümkin. O barada da gurrun ederiz. Ýöne şunlukça siziň dikkatyňize ýetirjek bunu esas maglumatlar. Şundan ibarat şo ýanky täze adamlar bilen baglanyşykly, täze döredilen organ bilen baglanyşykly. Siziň pikiriňiz näýeli şo barada öz pikiriňizden paýlaşyp duruň. Şunlukça da ünsürip dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.